O doğanımızın eden soruğuna nispeten cevabı 70 bin alem yaradıptır diyeni bişter köplenç dillere ravaş bolupdur mahtum oldu da gelendir yani Kur'an'a Rabbul Alemin niye de alemlerin Rabbi deyip aytiya halakas semavati vel ardı diye Rabbul Alemin diye 70 bin alem diýilýän sany Kur'an'a aýdylmandyr. Gelmendir. Hadis sahih hadislerde de 70 bin alem deyip aýdylmandyr. Alemin alemler diýdi. Alem deyip Allah'dan özge alem diýilýär. Alemin deyip cemi sigasy bilen getirmekligiň hikmette her alem öz başyna bolýar. Meselen hayvanın alemi bolýar, nebatatın alemi bolýar, ýokurky alemler, pekki alemler, alemi ins, alemi jin, her gaýsy alem bolýar. Köp alemler Allah yaradıptır. Yani sanyny bize muhadded, muşakhas belli edip beyan edilmendir Kur'an'da da hadisde. 70 bin diyen sany aýtmaklyga ya Kur'an aýtmaly ki aýtmandyr, ya hadis sahihde Resulullah diýmendir. Pes benaberin şoňa gara 70 bin diyen sany sabit bolukly däl. Ýöne köpdügün bilýäs. Ýene Kur'an'da Hudaý Teala asmanlary yaratdy, ýeri yaratdy. Ona aýtýa we inna lamusiun häzirem giňeldip duruk diýe. Yani şu wagtky dünýäde uly setareşinaslar, felekşinaslar, ulakan ulamary Amerikadaky NASA'nın ulakan mesela danışmenleri, bilimli adamları şolar dünýä, jahan şu wagt hem giňelip köfelip barýar. Yani bir hatta duranak deyip şu netije yetipdirler. Şonu Kur'an 1400 yılından awval ve inna lehu lemusi'un. Biz cahani häzirem giňeldip duruk deyip aýdypdyr. Geçen ulamalar bunu gaw düşünüşmeýärmişdik. Emma dämi şu wagt sabit bolup belli boldy şo. Onun beýleki alamlarda da insan ýaly mahluklar Allah yaradypdyrmy, öýde de şeytan barmy? Yaxşı yaman amallar bar, peygamberler gelipdirmi, gelmendirmi? Ona da ispat eder ýaly Kur'an'a, hadiste delil ýok. Onda da Kur'an'a, ýöne Kur'an'a Hudaý Teala Sure-i Nahl'da aýtýar: "Wal khayla wal bigala wal hamira literkebuha zina ve yahluqu ma la ta'lamun." Yani Allah yaratýar sizin bilmeýän zatlaryňy diýer. Bilmeýän zatlar diýeni göze görülmeýän zatlar, ya göze görülse de bizim gözümizden daşrak zatlar bolýar, ýa-ni Kodawanyň aýdysy ýyldızlar yaradypdyr Hudaý Teala. Biz görebilmeýek, bir ýarymyň ışıgyny görýek. Öýde şaýetdem ýok bolup giden bolsun. Işıgynyň özü de hamala plança sala nuri de bize gelip dem ışıgy şöyle gelip ýetýär diýip aýtdy diýişýäli. Bu näçeler bizi görebilmeýek. Allah Teala aýtýar, hatta bilmeýän zatlaryňyzdy men yaratýan. Muny mutlak edip aýdypdyr, muşakhas etmendir. Hulasa-i qawl şu bolýar ki 70 bin diýen san bilen gaýtlamaklyk hiç bir delil bilen sabit bolukly ne Kur'an'da ne sahih sünnetde. Ýöne Kur'an'da sünnetde gelişi Allah köp alamlar yaradypdyr diýe. We ýeriň asmanlarynyň da yaradılışını Hudaý Teala Kur'an'da aýtýar. We onu yaratmazdan öňçe, hatta arşy yaratmazdan öňçe, kursi arşyny yaratmazdan awval Allah Teala'nın arşy suwunyň üstündedir diýip. Suw diýmekligi biziň derýalarymyz, deňizdäki suwlar diýdik däl. O suw näme bolan Allah bilir. Çün bu suw diýip duramiz, bu giň alama deňäp göremizde ýeriň özü bir giň meydana düzdäki bir kiçik daşçada bolmaýar. Ýeriň özü bu alamyň içinde. Mesela munnak suw bolmaly dersen Allah'ın arşy hemme alamy ýeri asman hemme hasap edende kursynyň mukabilinde garşysynda diýipdir hadis sahih hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir çöl ýergi içinde bir halkany bir tegelek bir halkany oklanyýalydyr. Şoň içinde göze görünmeýär, ilmeýär. Diýipdir. Hat kursi de Allah'ın arşynyň mukabilinde hasap etsek mesle bir giň düz felate ýere bir halkany oklanyýaly. Halka diýen şu eliňi il salnyň ýüzük ýaly bir zat da bir halkany oklanyýaly. Yani bes bir alam bu wasaty bu giňligi bilen şu batdyly plança o musulman doğanymyzyň soragyny bir näçe istilahatlar aýtdy. Felek ilminden
ihtimalen orfi istilahatlar bolmaly. Bizde Arapça ya farklı istilahatı istifade etýär Türkmençe ýok. Ve kähkeşan niýetde 400 milyard kähkeşan ma diýilýär. Şu 400 milyard kähkeşan bu asmanyň wus'atynyň giňligine fakat %2% işgal edipdir diýär. Galan %98 häzir boş ýatan bolmaly. Şu asman şu giňligi bilen kursynyň mukabylynda bir düz bir sahraga bir halkany oklanyýaly şon ýanjak kursyň mukabylynda bu asman bu giňligi bilen hiç istatdyl oň garşysynda. Kursy da arşyň mukabylynda şöjüre. Allah'ın ulu mahluklary bolmaly, sanyny bilemizak, giňligini näjedigini bilemizak, insan her näje şu wagt ilmde berileni bilen ulu mesen deskalar berilipdir, mahbaralar bilen asmana çykypdyr, ýokardan seredipdir, ulu teleskoplar çykarylypdyr. Lakin şonuň bilen ýene de şaýatdämi %1'ini bilip bilenak, şaýat 1000'de 1'ini bilip bilenak, görüp de bilenak. Emma käňdigini, nahaýatsy uludygyny insan derk etýär. Peýdan 70.000 diýen awwala sabit bolukdy der bir, sonra uşutdy ki 70.000 diýen gurrun hadisde de ýok. Kur'an'da da gelmende sabit de däl. Ýöne köp alamlar yaradypdyr diýen gurrun o Kur'an'da hadisde bar, bir ikide köp gelipdir. Ve giňdigini aýdypdyr we şu alamy häzire çelikde womundan honda giňeli oturulmaly, onu da Allah Taala bilmeli näjrediň giňdiginiň. Ondan beýleki meselen seýyaratda beýleki kähkeşarlarda da insaniýal Hudaý Taala mahluklary yaradypdyrmy? Yaratmandyrmy? Olara da peýgamberler gelipdirmi? Öýde de şeytan o şomedeş mahlukatlary, perişteler barmy, ýokmy? Bu da gaýby zat. Bize o barada gurrun aýdylmandyr. Fakat ýöne وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ Allah sizin bilmeýän zatlaryňy da yaratýar diýipdir. Yaradylanyň içine bizim bilmeýän zatlarymyz käň bolmaly. Onuň içinde insany meňzeşde mahlukatlar barmy, ýokmy? Onu bize beýan edilmeli. Ýöne bizim bilmeýän yaradylan zatlarymyz gat käň bolmaly. Wali muşahhasan dagigan hukman şire mahluk bar diýip aýtmakly başarmy. Şol gaýpda hem bir zady gaýby zatlar bizim aklymyz gözümizden hariç bolgan zady. Kur'an'a hadise gelen bolsa diýmeli bolmasa diýsek o rajmun bil gaýb bolýar. Ýani bir garanqa okatanýaly hiç bir delili, şer'i delil ya akli delili onun ýok. Eger ba bolsa, sabit bolsa, görülse, bilinse mümkin bolmaklygy. Barakallahu fikum. Muhtasar şekilde ýa-da dowamy jawaby. Allah Taala bizi sizi o dowamyda Allah hifzetsin, hemme ýaxşy ýola garşyn hidayet etsin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.